Hazreti Ali radıyallahu anhu Medine'de otyr. Osam metjitde otyr. Aňyrdan bir saýyl gelýär. Essalamu aleýkum we aleýkum esselam. Maňa bir kömek etseňiz. Oňa şeýle gözetdi ýa saýyl adam şeýle. Ýanynda Hasan ýa Huseýn bar. Awwal Bibi Fatyma bilen gürrüň edip goýupdyrlar. 6 dirhem bar öýde, şu 6 dirhemi-de un almalylar. Oňa Hasana diýdi, ýet ogul, näneňe aýt, Şu alty derhemden bir derhemi sadaka bersin. Indi sal gelip dur. Ony boş goýberjek ýa ganymat bolsa. Boş goýbermezlikde bar ýa saýylyň. Muhatap bolup gelse, görseň jawan oglan. Işlemän daýanyp dur, bermäň şoňa. Muhtaç adam bilýän ki tüsse berjek, bermeli şoňa. Wagan muhtaç bolsa, boş goýbermeli, ýanyňda ýokmy beribiljek ýaly kemez-kem tüýsli söz aýtmaly şoňa. Haçan ýet diýip diýen näneň aýt. Bibi Fatyma geldi, nänejan, nänejan näme? O dädem şo öýde bir alt derhem pul bolmaly. Şoň bir derhemini ber, saýyl gelip du. Şoňa sadaka berjek. Bibi Fatyma diýdi, "Wiý, dädeň ýadyndan çykypdyrmy näme?" Näme, biz oňa un alma bolduk diýdi. Bu-da alty derhem, unuň gyýmaty belli. Muny berseň, un alyp boljak diýdi. Bar dädeňe aýt diýdi. Dädeň ýadyndan çykan bolmaly. Indi Bibi Fatymanyň da ýüreginde bermeslik ýok, ýöne awal adamsyna söz edipdir, bir ýada beri ertir gün aýtmat diýmesin. Oňa Hasan jan ýörtük geldi diýýär. Däde jan, däde jan näme o? Sen un alma bolup dursuň. O nänem şeý diýip aýtdy. Hazreti Ali şeý bir agyz durdy diýýär. O bar näneň aýtdy diýdi. Şu alty derhemiň hemme sadaka bersin diýdi. Ola sözdür adam. Allah bilen muamele etýär bolsa Allah näme muamele etýär? Ýagyn gerek şuňa. Bar alty derhemiň hemmesini sadaka bersin diýdi. Gelip aýtdy, nänejan alty derhem hemme sadaka ber. O da Pygamber Aleyhisselamyň gyzy da. Berdi diýe, sadaka berip gördi. Hazreti Elini otyrdy mesjitde. Onam aňyrdan bir adam geldi diýe. Bir daýaw düýe alyp gelipdir, gyzymtyrak. Düýe aljak adam barmy? Düýe aljak adam barmy? Hazreti Eli bir gördi diýe, düýe satmana gelipdir, bir ýerde haýyr çykýar. Salam aleýkum, aleýkum esselam. Satlykmy? Hawa, näçe muň gyýmaty? Onda 140 diýdi. 140 dirhem. Onda men alaýyn, ýöne şu wagt pulum ýok. Belli bir wagt belledile diýe, nesip edende belli bir wagt bellemeli. Men şonda bereýin. Bolýa, 140-a aldy diýdi. Näme deýin? Daka şoňa diýdi. Nahyl hurma dak diýdi. Dakdy diýe. Hazret Ali radiyallahu anh içerik girýär, namaza meşgul bolýar, doga edip durup, namaz bolupdyr ýa bolmapdyr, ibadatyna meşgul. Ýene bir adam geldi. Düýäň daşynda aýlanyp otyr. Düýe satlyk dämi abi? Hazreti Ali görüp bir adam düýe satyn almana gelipdir. Daşary çykýar. Hawa satlyk näme? Aljakmy hawa näçe? 200 dirhem diýdi. 200 dirhem hawa ýöne nagt diýdi. Bolýa nagt bolsa nagt bolsun. Nagt berdi diýdi. Oham äbiri pursat 140 eltip diýdi, ol adama berdi diýdi. We 60-y da eltip Bibi Fatymanyň eline goýdy diýdi. Bu näme? Şu Allah bilen Resulyň wa'desi diýen gürrüň aýtdy diýdi. Ki Allah Kuranda aýdypdyr, Men jaa bil hasana felehu aşru amsaliha. Her kimiki bir gowluk bilen gelse yhlas bilen Allahyň ýanyna. Allah kemez kem 10 gowluk şoňa berjek. Biz 6 berdik, Allah 60 berdi diýip aýtdy. Ýagyn gerek şoňa. Menzur bir ki bar ýoň sadaka berdik. Ola şo bir dereje demişdik da. Çeragy ke berhane rewaz, ber mescid haram esti. Sen özüňe gerek bolup durka eliň küllen boş goýmaklyk bilen şerigatyň dessury. Emma başardygyňa görä bermeklik we şun ýalak mänewi sebepler bar ryzky ruzyň gelmekliginden çürim. Şolar ygtyýar.